Salam dostlar, görüşmek üzere. Size öňden aýdypdym, takipçiler kazan.com saýdy. Görüşmek üzere. Bu ýerde men size şu häzir pul kazanmany öğretjek. Birinji girişimiz edeli. Adymyzy we parolumuzy gireli. Görüşmek üzere dostlar. Başta kayıpamız açıldı. Bugün men size näde pulu kazanmalygyny, ondan näde bundan pul çekilmeli usulyny görkezjek. Öňçe peýdal bolardyň. Aşakdanam kanalymyza ýöne agda bolmany ýatdan çykarman dostlar. Şurada gönü 3-nji ýerde durana ýa-da 2-nji ýerde durana basyp bilersiňiz. Men asasan 2-nji ýerdeki ulanýan täbi az mund seretjek, ýöne köp pul berýär. Häzir görkezim. Yine görüşüňiz ýaly dostlar. Şu klibi seretjäs. Gün 60 minutlyk seretmeli biz şu klibi. 60 görüşüňiz 60 minutlyk seretjäs. 210 jeton berýär. Video izle basýas. Sizde başga sözden bolurlar elbette orça ýa-da türkçe tapalsız. Ne görüşüňiz ýaly klip açylýardyr. Gepiňiz dostlar şular bu YouTube'un üstüler, yani pul kazanmak için YouTube'dan video seyret, kanala agda bol, video beğen, lat, makala yaz, makala derler, yorum yazsa. Siz Türkmençe da näýe düşünürsem bilmem. Aşaktan islenlik kılana varıp promo kod lat alýan dostlar, promo kod alsanız az peýdalyk geçer sizin üçün. Ya da şu ýerde bir görevler bölümü var dostlar. Şu taýdan gelip diýen işlerini edip haz uly pullar de misal bir kunyň içine derokdan pul ýonap çekilýän dostlar. Ya da gyskatan aňsat usullardan azyrak pul bilen işleýär. O dostlar klibimiz başladı. Bunu 60 minut seyretmeli. Önmen saltırak geçecek. Dostlar 60 minut seyrettik. Aşaktan şu näler gyzyl ýazgy çykar. Ondan başga bir video geçip bilýäňiz. Şu atky balans pulumy görürlersiňiz. 602 jetonum var. Indi şu üstüne 210 jeton geçmeli. Basýas. Häzir geçer. Görüşüňizde 812 jeton boldy. Sizem şeýdip klipler görüp köp azatdan köprek pul kazanyp bilýäňiz dostlar. Ýöne görev ýap, ene bölüm bar. Bir taýdan az köp pul kazanyp bilýäňiz bir zatda köprek jeton. Öňe aýtdymmy bilemok dostlar, ýöne 6000 jetonuňyz 1 TL etdi. Ne görüşüňiz ýaly 10 minutlyk bir video seretýäňiz, yorum ýazýaňyz, beğenýäňiz. Ödem short videosu dostlar, kategorika 6000 jeton berýär, 1 TL bererken dostlar. Aşakda da edilşon ýaly. Aşakdaky onu 15000. Bu has goýuny bu diýip dur dostlar başda. Bunu näçe barça kodunda täze çykandan gidip bilýäňiz. Aýdyşmar kanalyma da agda bolup bilýäňiz. Indi siz köp kişiň sonra pul nädip çekmeli dostlar. Ne şöýür gelýäňiz, ödeme talebi diýene basýaňyz. Ne berk gelýän dostlar, çekmek istediğiniz zady rakam şörk ýazýaňyz. Ondan Papara diýen bank zadynyň akaunt açmalysyz. Ondan açjaňyz Papara ýa-da bankyňyzda islenýän bolurlar, ýöne şu wagtda Papara diňe şomy wujud dostlar, başga zat ýok. Ýöne görüşüňiz ýaly iň arzany diýip gepläýmen 25 TL diýe. Biz barlak göreli 5 ýa-da 5 TL zat diýäs, ýöne yanlışmasam az çekim 25 TL olmaly. Awone aşağına ýazylýan dostlar. Evet. Görüşüňiz ýaly dostlar. Siziň üçin gowy düşünikli bir video ýasadym. Garşyna kanalyma agda bolup bu videolaryň köpünden gelmesini sagla bilersiňiz. Ýeni täze videolar hakda açsak free cash we ilek saytlardan size pul kazanma urup durýansam arkaýyn öwretjek. Onda kanala agda bolun dostlar, sag bolun.